Aşkym seret banýaň suwy duranok pagşyrlap akyp ýatyra. Hä men nädeýin men nä saňa santehnikmi? Bazar günler maňa azar bermäýdä. Aý aşkym seret lampoçkalaram garyp durlan çalşaýa oturmada. Eý şu günler goýaý günüme. Men nä saňa elektrikmi krossword çözmäne bermedim bazar günler günüme goýaý. Eý wapşe-de men atyp daşary gel. Men geldim indi. Aýt näme problemaň bar bolsa. Banýada suw akýar, nöbetde akanok ana. Oha, lampoçka. Heý, Žen, sen çalsyn lan lampoçkany. Gel ony bäri gülüm. Ýok baba, ýene o täze göçüp gelen goňşymyz bar-a garşymyzdaky owadanjy oglan. Maryly eken-ä. Şoň bolup berdi. Ýeňňe diýdi, ýa pirozny bişirip ber diýdi, ýa-da meňli ýatyp tur diýdi. O bože moý, sen indi oňa pirozny bişirip berýäňde maňa pirozny bişirip bereňokmy? Hany sen wagtda pirozny bişirip bileňokdyňmy? Syçyk gelsene bar, näme men saňa pirozny dişleýänmi? Bolaý sen Paryl pirozny bişirip bileňok. Wapşe-de dur. Sen oňa pirozny bişirip bile. Agzyňa syçaýyn!